Her bir günün geçmegi bilen bilelikde Türkmenistanyň içindäki baý ýurdun garyp insanlary öz şäherleriniň hakyky ýagdaýlaryny sosial medialarda paýlaşýarlar. Bu gezek Daşoğlu şäherinden kimligi bilinmeýän bir ildeşimiz TikTok platformasynda şäheriň ýollaryny we köçelerini görkezýän video materiallary köpçülik bilen ýyzyna paýlaşdy. Men Türkmenistan içinde wagtym öyle deldi bu yollar. Mena görüp heran kaldım bu yolu. Berde yine bir zat koşmak gerek. Adam da görünen berde. Hiç adam yok. Bu görüp durumumuz bir şehirdir. İldeşler. Ýurtdaşyndaky Daşoğlu şäheriniň ýaşaýjylary öňleri ýollaryň bu diýenli bozuk däldigini öňe sürdi. Köçeleriň hem bu derejede adamsyz bolmagy onu haýran galdyrdy. Daşoğlu welaýatynyň alýan maglumatlarymyzda soňky 5 aýyň içinde ýaşlaryň uly bölegi Russiýa çykyp gidendigi görkezilýär. Muňa goşmaça soňky döwürlerde Özbegistana köç etýän maşgalalaryň sany hem gün-günden artýandygyna degişli bilgiler hem bar. Ýollaryň ýagdaýyna dolanyp gelsek TikTok'ta videolary paýlaşan şahys ýollaryň ýagdaýyny protest etmek maksatly Arka Dagly Serdara bagyşlanan aýdymy çukurly palçykly ýollarda köpçülüge diňletdi. Atırlara rowan olup, Hedirdey doğma dolup, arkada Serdar gelli, doğam olup, atırlara